Biz o biz gyz gelinlerimiz bilen o gepleşik etjek bolýas. Nähilek boljagyny bilemzok. O birinji sapar synanyşyp göreli. O ne Bahar gyzymyz öz başyndan geçenlerini o kellesine gelen pikirleri, soraglary o hem özi gürrüň berer, hem bize sorag berer. O Mälika-da şonalak Mälika käri, hünäri mugallym bolmaly, ýalňyşmasam, şeýlelämi Mälik? Hawa. Özem gürrüň berer. Bermelidir öýtse gürrüňi. O o ilk siz bir ýaňky öz pikirleriňizi aýtsaňyz ýa-da ilkiläk özüňizi tanyş tanytsaňyz diýen ýalak indi gürrüňi nädip başlajagymam bilemok men bu zatlary köp öň edip ýören adam däl. Hawa. Ilkiläk sözi Bahara bereli. Hawa. Bahar özüni tanyşdyrsyn. Ondan käbir zatlary gürrüň berjek diýýär. Ony gürrüň bersin. Buýur Bahar, ine söz senden. Salam Sapar aga, Melike, ýurtdaşlarym, salam hemmäňize. Sapar aga men şeýle ine asuda asman diýeler, terrorist ýok, uruş ýok, ne gözel ülkämiz bar diýenler barda. Meň ýakynda jigim gitdi Orsýede. Şu Daşoguzdan Ürgenje geçmeli ýerde tamožny bar. Şo ýerde geçirmän dur diýe, okoşkadan pasportyňy görüp yzyna zyňyp berýä diýe, beýle zyňyp goýberýä diýe-de. Olaram şu gorkup duran geçsek bolýa eger zyňsyn näme etsin. Ondan soň Geçmeýäň hiç ýere diýipdir. Ondan soň başlygyňyzyň ýanyna giribilerinmi diýipdir. Ona bar gir o gapyda diýip şeý diýipdirler. Ondan soň giren agam gaýrat et, men öýlenmeli, jaý salmaly diýe, eý bir aýagyna ýykylmadygym galdy diýe, ýalbardym durup diýe. Onsoň diýe, gadyryňy bilerin diýdim diýe. Ýanyňda näçe bar diýipdir, 200 dollarym bar diýen. Ondan soň 100 dollaryny ber bar geçaý diýipdir. Ýöräp gitmez diýede bäri Türkmenistanyň tamožnysyndan Özbegistanyň tamožnysyna çenli ýöräp gitmez diýe. Şu diýe inim diken diken diýe gidip barýan ýerinde häý yzyňa gaýt diýip aýtjakka diýip şolar ýaly diýip gorky derimize siňipdir biziň diýe. Onsoň bular Ürgenjiň aeroportyna baryp oturýar. Ir barýarlar. Ondan soň nemäniň aeroportyň bir işgäri gelip telefonyny sorapdyr. Öýle bir gorky boldy mende diýdi. Telefonymy näme etjekka diýdim diýe. Onsoň şeýdipdir-de telefonyny elinden alyp internete baglap beripdir. Al, sen häli daňdan bäşde uçmaly, üçde-de registrasiýaň bolýar, içiň gysmasyn. Eger gostinisa gidip ýatjak diýseň, gostinisa uzagrak biraz. Ýöne şu ýerde metjit bardyr, şo ýere bakyp baryp bir uzanyp dem alybilersiň. Sen hiç neme etme, sykynty gysynma diýip diýe şeýdip diýe Özbegistanyň diýe şu Ürgenjiň aeroportunda şeý diýdi diýe. Ýok, asuda asman bärde eken biz diýe açyk türme diýsemem diýe türme-de bir açyk türme-de biraz rahat bolar diýip biz açyk zyndanda gezip ýören ekenimiz diýe-de. Men diýe indi bildim diýe siziň diýe arkaýyn bolup gepläp zat edip diýe şeýdip düzetmeli Türkmenistan diýip o eýle bir jan çekeňiz diýe. Men diýe şonda bir bildim diýe-de şonda ýöne diýe eýle bir gorky boldy diýe Yzymdan gelip diý sen ýalňyş geçirdik seni yzyňa gaýt diýjek ýaly bolup diýdi şon ýaly boldum men diýip şeý diýdi ýok Türkmenistanda diýdi asmanymyz asuda däl eken biziň diýdi ýöne görkezmeli eken o diýip şeý diýdi. Onsoň bular Moskwa barandan soň indi Orsýede barandan soň ýanyndaky dollary bar. 150 dollaryny şo indi rubla öwürjek bolup banka barýamyşynlar-da, yzyna berýärler diýe geçmäni. Seret, biz bärden Türkiýeden dollar goýberýäs, Türkmenistanyň içinde falşiw dollar berýän eken. Ondan o ýere baransoň gaýtadan bäri jaň etdi. Ondan soň bärden ýene-de pul goýberdik-de. Sowalga ýanyna indi bir kwartira zada işle, aýlygyň zadyny alýança alsyn diýip. Ine biziň asuda asmanymyz asuda Türkmenistan terrorist ýok diýen döwletimiz şular ýaly. Onsoň Aýdyber aýdyber. Sapar aga şu bara Daşoguzda näme üçin telewizorda hiç zat ýok. Diňe Gurbanguly oturýar o ýerde. Haramguly kliçkaly Gurbanguly. Indi Gurbanguly diýsem başga birlerine gitmesin-de başga-da barmyka diýip. Kliçkasy Haramgulydyr Türkmenistanyň halky muny bellesin. Onsoň bu telewizorda diňe şony görýäs diýýär. Başga hiç zat ýok. Youtube açmaýar. Öýüňde internet bolsa polisiýa seň üstüňde. Internete girmäň. Olar mafiýa, öň gipnoz diýip bir çykardylar. Indi mafiýa diýip bir zatlary çykardylar. Il arasynda hiç hili bir gözüňi açmak diýen zat ýok. Biri-biri bilen gepleşip ynan ynam gaçdy bir-birinden. Şolar ýaly derejä geldiler. Ýöne şol oglan aýtdy, şu jigim aýtdy-da, ýa Türkmenistan diýdi, açyk zyndanda ekenik biz diýip şeý diýdi. Bular şon ýaly halky gorap saklaýan bolsa, birem bir gepleri bar, indi terrorist ýokmuş-da, äý bizi Gurbanguly hut gorap saklaýamyş-da, granisamyz ýogsa Taliban ni Owganystany alan wagtynda Türkmenistanam aljakdy, hälem bizi ors goraýar. O polisiýalar goraýar. Polisiýa goraýan bolsa, Süleýmany öldürdiler-ä. Şony näme üçin polisiýa birisi gapysyndan baryp ýagdaýlaryny sorap bir kömek gerekmi, kim etdi muny, jenaýatçyny näme üçin polisiýalar agtarmadylar, seretmediler, soraşdyrmadylar. Hem diýse başga halk şolara pul ýygnanyşyp zat edip barjak bolsa köçäň başynda polisiýa dur. Biri şolara tarap ýör näme dikeleň bar git. Şolar ýalak diýýär. Indi bu Türkmenistanda Daşoguzda esasan Polisiýa diýmek, oň türkmençesi menä jellat diýen-dä. Jelladam seň hiç bir günäň bolmasa zat diýmändir, han buýruk beripdir, günäsini boýnuna goýupdyr, kellesini alypdyr-da. Ýöne günäsiz halka beýle ezýet edýän adama jellat diýmegem bärden gaýdýamyka diýýän. Ýeňňe Bahar diňläp otyr, o ýöne Türkmenistanda mı diýesiň gelip duran ýalak neme boldy da bir tutluk. Neme jigiňi Türkmenistandan Rahat çykarýarlarmy wiza zat nädip alýarlar? Wizany zagrany pasportyny aldy. Ony zagrany pasportyny almadan öňinçe muň diýdi çifi çif çifmi şonsy döwük diýdiler. Çip. Osa 200 dollar berenden soň o çifi pitillendi. Çip çip diý çip. Çip çipmi jifmi näme çip. Hawa çip. Şu wagt ýadyma düşdi. O döwük eken. Osan şoň üçin zagranny pasport bermek bolmandyr-da. Osan 200 dollar berensoň o çip birden ýerine birleşipdir, bitillenipdir. Işläberipdir. Zagran pasportyny aldy. Pul hemme zat bitilleýän eken-de. Osan öwrenip otyrys indi. Ondan soň osan 1200 dollar çykarypdyr-da şoňa. Nemesine, wizasyna, zadyna. Ors pasolstwosy berýändir-dä wiza, şeýle-dämi? Orsýetiň. Şondan alýandyr, hawa. 1200 dollar. 1200 dollar bilen neme işi bitdi şony hawa, oňardy. Ýa puluň bolsa hemme zat oňaryp bolýar diýmek-dä. O o gaty gowy. Ýa puluňa düzelýän bolsa. Bahar. Näme berim gökden ýol ýasar diýemi? Hawa, berim gökden ýol ýasar diýä. Bu orslaram azdyran bolmaly-da, bu türkmenler. Şeýleräk ýa araçylar alýamykan ony? Ýok, araçy almaýar. Şo neme Ha şo wiza taýýarlamaly diýip migrasiýamy şoň bilen habarlaşýaň ana şolar ýol salgy berýädä o ýere bar ony et o zatlaryny anyklap soramadym ýöne 1200 dollar dollarym çykdy diýdi şo taýýarlap öňüne düşüp ýören adam barda şo Ürgençden uçmasyna hemme zadyna öwredip Özbegistandan uçmasaň Aşgabatdan ol sen 100 dollar bilen o Daşoguzdan geçipdir Aşgabada barsaň 100 dollar bilen sen geçibilmeýäň diýýär o näçe müň dollar soraýar diýýär 1000 dollar 2000 dollar bilen geçmeseň geçibem bilmeýäň diýýär. Şoň üçin Daşoguz tarapy Ürgençden uçup durlar Özbegistandan. Ýo taýam diýme arasynda 5 esse tapawut bar. O da gowy. Ýaňky bazar, bazar ykdysadyýetine geçipdirler bular ne. Neme edip böler bol. Hawa. Hawa geçipdirler eken Sapar aga. Hawa, ýazyk, ýazyk adamlar ne öz watanyna. Şeýdip söýgi döredýändirler-dä, Watana bolan söýgini. Neme, şu Sapar aga ýene bir zady belläsim gelýär-de, bir asuda asman diýerler. Men Aşgabatda köçe süpürip işledim. Üstüňden gar ýagyp dur, gyşyň güni buz bolýar, ýer doňaklyk bolýar. Bize gelip bir başlygymyz ýa brigadymyz bir çete çekilip o ýerde duruň, gar ýagyp dur, garyň aşagyndan çekiliň diýmediler-de, üstümizden ýagyp dur. Köçäni arassalasaňam şu köçäň o başyna bir çykýaň, bu başyna bir çykýaň. Şu eliňde süpse, süpüren bolup şeýdip gezmeli-de. Menä asuda, asuda asmanyň aşagynda şeýdip işledik. Ondan soňam tamdyrda işledik. Birem işleýäň, işden gelýärkaň ýolda polisiýa maşyn gelip gapdalynda durýar. Onsoň biz Daşoguzly bolansoň Türkmenistanyň ýabanjy-da, ýabanjy şubasynda Bir gije ýatýaň, o nämä äkidýärler? Nyýazow etrap emniýetmi näme şo milisihana, polisiýahanasy-da. Şo ýere äkidýärler, seni terrorist tutan ýaly iki gapdalyňda polisiýa. Ondan soň o ýerde oturýar, dokument taýýarlaýar, zat edýär. Onsoň şo başyndakiden soraýaň-da, biziň günämiz näme? Biz Türkmenistanyň watandaşy dälmi? Gezmäge hakymyz ýokmy? Propiskaňyz ýok diýýär, bar öz ýeriňize gidiň diýýär. Ondan soň o türmede bir sud bolmazdan öňinçä bir oturýarlar-a. Ýa-o. Aý şo ýerde bar-a, ýaman türmä-de öwrenişip gitdim men Sapar aga. Hawa. O to işden çykyň ýolda gelýärkaň polisiýa maşyn ýerden çykan ýaly hökmän ýanyňa gelip durýar. Osan mindirýär, äkidýär, polisiýahana barýaň, oturýaň, ondan soň şu ýabanjy şubamy, ýabanjy şuba äkidýär. Bir gije o ýerde ýatýaň, türmede sud bolmazdan öňçe oturanlaryň arasynda. Ondan soň ertir şo poýeza gitmeli wagtyndan bir sagat öňinçä awtobus bilen gelip iki tarapyňda polisiýa. Sen bir tarapa beýdip gapdal-gapdal gözlemeli däl. Şeýdip wokzala äkidýär. Onsoň wokzalyň ýanynda saklap durýar. Onsoň poýez gelip duran wagtynda şeýdip bir iki tarapyň polisiýaly bir goramaly zatly bir poýeza mindirýärler. Hemme halkam bize seredýada bir utanýaň bara bu ogurlyk etdimi ýa bir başga bir ýerde tutuldymy olar näme düşünjek ýaman utanýaňda onsoň bu Änewe çenli gelýäň Änewde-de prowodnik pul sorýa senden Daşoguza çenli gitjek bolsaň puluňy ber ondan soň pulumyzy berjek däl onsoň iki iki sany polisiýa ýanyňda durýa biri ýok düşjek dälsiň diýýä Poýezdden. Bilsem aýdýa, bolýa-daý, düşsün-de, gitsin-de şu ýerde, näme etjek-eý tutup diýýä. Indi ikisi gepleşilgi-de. Onsoň ýuwaşjadan ýanyňa gelip aýdýa, ýanyňda puluň bolsa ber diýýä, men özüm gepleşip bereýin diýýä. Şeýdip ýanyňda näçe manat puluň bolsa bar, seni süpürip alyp galýa, onsoň sen Änewde düşüp galýaň. Ondan soňam bir göz öňüňe getirip gör, tamdyr eşikde Sen tamdyryň başyndan alyp gaýtdylar-a. Tamdyr eşikde, oh, nä, neme ependi we ependi ýaly älbeň-delbeň bolup, dolmuşa min. Birem tamdyryň başynda gije sagat birde işe başlaýas. Gije bir. Gündizki bir geçýä. Agşam ýedä çenlem işleýäň. O derleýäň o zadyň nemäň içinde. Şeýdibem o mis kibi bir owadan işler bilenem dolmuşa min. Adamlar nähili sereder. Ana şeýdip Aşgabatda işledik. Polisiýalar ine asman asuda asmanyň aşagynda bulara jellat diýmegem bolmaýar. Sebäbi jellat bulardan gowy. Seň günäň bolsa saňa jeza berer, öldürer, kelläňi keser. Ýöne ýok, günäň ýok ýerinde polisiýalar seni şeýdip tutup ile masgara edip ine şolar ýaly günleri-de ýaşadyk Aşgabatda. Ahyrsoňunda-da bizar bolduk, türke gaýtdyk. Näçinji ýyllar şu bolan zatlaryň nemesi? 2004 ýok, 2003-de men Aşgabada işlemäge gitdim, köçe süpürdim. Ondan soňam tamdyrda, şondan soňam 2014-de gaýtdym-da bäri türke. 11 ýyl dagy belet bolar ýalak wagt bolupdyr diýme Aşgabat. Hawa, ol men öwrenişdim diýen-ä, türmä öwrenişdim men. Birem bara Sapar aga şu türmede oturýanlary eýle bir urýan ekenler bara. Gije, gije gelýär gapyny açdyryp äkidýär soldat adyny neme diýýär. Onsoň aý bir daňdan ýakyn bir gelýärler-ow aýallar-da eý ýaman urdy diýip şeý diýýär. Şu biriniň dagy bar arkasyny şeýdip köýnegini galdyryp görkezdi-de, dubinkaň degen ýeri şeýle çyzyk. Barmagyň bilen şeýdip degirseň bulkuldap içine suw ýygnanan ýaly bolup dur-da. Aýal adam özem. Aýal adama we sa şu 33, 34 ýaşlarynda bardyr. Onam näme üçin urýar? Olar bir doglan gününde oturypdyrlar. Doglan gününde oturanda şu oturan nemesiniň şu oturan korpusyň ýokarky gatynda bir tatar aýal öldürilipdir-da. Siz şo gün şo ýerde ýygnanyşyp oturdyňyz diý, biziň hiç zatdanam habarymyz ýok diý, ýaman erbet urýan ekenler. Ýaňky gyz bir geldi bara ýerinden galybilmän ýatdy, eý, ýaman urdy-eý diýip şeýdip gürrüň berende menä inim dikenekläp gitdi. Elini, şu elini naruşnaklap, ýokardan turba geçir-ä gaz turba. Şoňa şeýdip asyp goýupdyr-da, asypdyr-da. Hudaý saklasyn. Hawa. O döwük diýe oturgyçda otur, otur şo ýerde diýen eken. Onsoň şu oturgyjy bir depip goýberdi diýe duwa stena ýapyşdym diýip, şeýdip bir gürrüň berýär başynda nähili uranlaryny bara. Heýran galdym men bilim alybilemak diýip uzyn düşüp ýatdy-da şonda. Meň egnimde ku neme bardy, kurtka bar, kurtka bardy. Tamdyr içki kurtkasy. Ondan şo bardy. Men aýtdym, şuň üstünde ýat diýdim-de ýazyp berdim. Birazjygam bolsa ýumşagrak bolsun poluň üstünde eýdip ýatma diýip şeý diýdim. Bilim alybilemak gelneje diýip şeý diýip ýat, şeý diýdi. Ýaman erbet uýan ekenler. A osan bir adamy boýun aldyrypdyrlar şony. Indi bagyşlarsyňyz-da, ýurtdaşlar, ýamanam bolsa aýdaýyn, götüne dubinka sokupdyr şol adam. Otam boýun alypdyr. Biderek gitdi adam diýip şo ýerde gürrüň etdi şonda aýallar. Gaty ajy neme bu nädip beýle bolýar men Ýöne gürrüň berýäň welin men göz öňüme getirip bilemok-da. Men Türkmenistanyň ýaşaýjysy öňki biziň çykyp gaýdanymyzda bular ýalak zadyň yzam ýokdy. Ýo häzir jellat boldular. Jelladam gowy bulaň ýanynda. Şol asman arassa bolanda şeýleräk bolýan bolmaly. Onam oň asmanyň arassadygyny, hapadygyny meteorologiýa nemeler bar, howa ölçýänler. Ýa şu wagt Ysraýylda uruş bolup dur, şeýle dälmi? Ysraýyl bilen Filistinliň arasynda uruş bolup dur. Şolaň asmanyna seredip görseň, şolaňam asmany arassa. Hawa, asman, hawa, elmydama arassa bolýar. Hawa. Ýöne bular geplese şu öwrenişipdirler. Şu Nyýazow diýen bar-a, haramzada, şony öwrenip gitdi, kürtden bolan. Şol öwredip gitdi. Şu asmanymyz arassa, ýene näme bir zatlar aýdýan zatlary bardy oň ruh, ruhnama, ruhnamaň içinden alnan. Ana şeýdip gepläp şu halka şeý diýip mekdeplerde-de şeýdip öwredip, ana şondanam indi geplese terrorist ýok. Waý biziň başymyzdaky oturan terrorist-ä. Terrorist, polisiýalar terrorist, komitetler terrorist. Hemmesi terrorist. Meň gyzym öz hakyny sorany üçin öňinçä indi eşidip otyryn-a ogurlyk ýapypdyrlar. Krasnowodda Begenç Meretowyň nemesinde işledi. Iş ýerinde firmasymy nämesi bolnisa o ýeri. Ýöne şo ýerini inşadyny işledip otyr. Şo ýerden hakyny alyp başda gygyryşypdyr. Ýuwaş bilen aýtsam diýe maňa eý çyk-eý şu ýerden pylan eý pylan etdir diýip şeýdip gygyrdy diýe. Sen kime näme diýip dursuň sen meň ärim beýdip geplär ýaly. Maňa ärim beýdip geplemeýär diýip beýle bir gygyryp diýip oturgyjy depdim menem diýe-de. Ondan soň muňa ogurlyk ýapjak bolupdyr. Polisiýa bilen aldyryp O oglumam şo ýerde işlänsoň onam aldyrypdyrlar. Ogluma baryp aýdýmyşyn, o ogurlanlaryň hemmesini Aýna doganyň boýun alyp otyr. Seňem alanlaryň hemmesini aýdyp otyr, ýöne sen özüň aýt şony diýemişin. Oglumam aýdypdyr, men men ejekemiň alan zadyny görmesem diýipdir. Men hiç zat almasam nämäni aýtmaly size diýip şeý diýipdir-de. Eý şu her hili edip sorap gördi diýe, polisiýahanyda tutup goýup gördi diýe. Onsoň öýe gelenden soň gyzym bilen gepleşende men nirden bileýin näme men almadyk zadymy kime aýdaýyn diýip, o sen Myrat aldy diýip aýdypsyň-a diýip şeý diýende olam ýok men olar ýaly zat aýdamak nirde nähili ogurlandy. Biz diýe telefony diýe gapydan daşky waratadan girende telefonyňy diýe öçürip girmeli barlyýa diýe. Içinde telefony eliňe almaly däl diýe alsaň her ýeri kamera diýe işden kowýa diýip şeý diýe-de. Biz telefon ellemeýäs diýe. O bize diýe. Şolar ýaly neme diw, olar ýaly seň kameraň bar ekeni. Ony ýaly bolsa näme üçin sen ogryny öýdüp boýnuna goýdurjak bolup oturýançaň kameradan yzarla, ine ynha görkezip dur diýip öňünde goýmaly. Olar öýle dälde, Saňa töhmet atýada o ýanda o ol kom nemede komnatda oglumy goýýa bu ýanda gyzymy goýýa şeýdip töhmet atjak bolup çytalaja näme üçin hakyny sorany üçin masgara edenmişin şo Begenç Meretowy masgara edipdir şoň üçin ar alýa Krasnowodyň prokuraturasyna ýazypdyr O, osan oňa-da sen prokuratura ýazypsyň, maňa hiç zadam edibilmeýäň, eliňden gelenini ardyňa goýma diýip, aý gyzyma şeýdip haýbat atyp üstüne gygyransoň Aşgabadyň prokuraturasyna ýazypdyr. Osan şeýdip bar-a, özüniňem aýlygyny alypdyr, işgärleriňem aýlygyny alypdyr. Şeýdenden soň indem Daşoguzly, Köneürgençden ýöne Krasnowodda işläp ýöreni üçin o ýerden deport edip otyr. Ene şu Türkiýede-de şu wagt oturum izniniň zadyň bar bolsa deport edilmeýäň. Ýöne biziň Türkmenistanymyzda eliň pasportyň bar Krasnowoddan Köneürgenje deport edýär. Öz watanyňda. Hawa. Älem, älem. Hawa, indem şol adamsyndan aýryşma, aýrylyşyp, aýrylyşjak bolup otyrlar. Ikisi gepleşilipdir-de, Äý, meň başym, men-ä näme bolsa etsin, men hiç zat, men-ä indi bir ädim ätdim, sa soňuna çenlem ädimlejek diýipdir gyzym. Şu adamsyny ýöne çagyryp, Diýe, şeýdip durlar diýe, osan, Eý, eje diýdi, aýrylyşsam aýrylyşaýyn-da diýdi. Siz gelersiňiz diýdi, täze Türkmenistan gurular diýdi, ondan soň ZAGS-dan geçerin diýdi. Başyna sebäbi başyna bir iş, belki ýolda gidip barýaka diýdi, bir gyzy üstüne asyldyrarlar diýdi, şu gyzy zorlapdyr diýerler diýdi. Her hili zat bulardan çykar diýdi. Oň üçin aýrylyşsa aýrylyşdym edip etjek bolup otyrys diýip, Şu gün habarlaşdym, şeý diýdi gyzym. Ýok, şony etme, indi az galdy diýsem, Ýok, eje, şony edibereli-de diýdi, soň diýdi, men diýdi, wah, o türmä gitdi diýip dodagymy dişlemäýin-de diýdi, ejesiniň ýanynda-da ýüzi gara bolmaýyn, näme bolsa men çekeýin diýdi. Hawa, şu wagt gyzym bar-a, agtygymdanam gorkýa-da, eje diýýär, gyzymy okuwa goýberýän-ä diýýär, gapysynda oturýan diýýär, walla diýýär, gyzyma bir zat ederlermika diýip, gyzam on bir ýaşynda-da. Ol näme üçin aýrylyşjak bolýar, Bahar? Şu taýyny bir neme et, açaly. Indi şu ýerini bar-a, açsak, a, meň gyzym bilen nikala ikisi, giýewim. Hawa. Indi şoňa süýkenip durlar diýýär-de, çagyrdyk görýär diýýär, Osan eje diý, şoňa diý bir bahana neme etmesinler diý. O Krasnowodda-da şony çagyryp, gygyryp, kabinete çagyryp, bir üstüne topulyp gygyrýamyşynlar-da. Koridorda duran gyzym gapyny açypdyr, oň hiç hili günäsi ýok, näme etseňiz maňa ediň diýipdir. Oň habaram ýok. Ýazanam men, hakymy sorap baryp gygyryşanam men, hemme zady eden men, ynha men geldim diýip şeý diýipdir. Meň ärimi adamymyň hiç hili bu zat bilen habaram ýok diýip şeý diýipdir-de. O ýerden goýberdiler, indi Krasnowoddan deport boldy-a. Ýabanjy bolandan soň Daşoguzdan deport boldular. Indi Köneürgençde-de şu çagyrdyp zat edýärmikalar diýen. Ondan soň iň gowusy diýýär aýrylyşaly diýýär, şoňa zyýan ýetmesin diýip şeý diýýär-de. Bir aýrylyşyp diýýär açyk hatymy elime alaýyn, ondan soň ozal wideo-da çekerin diýýär. Wideo çek geplärinem diýe gerek bolsa bazaram surata düşürerin elimden näme gelse ederin diýip şeý diýdi-da. Bet bu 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 men kelläm alanok meni bagyşla ýa sorag berjek bolýan bolýan aňyrdan neme gelýär-de. Ylham joşanakmy? Orgun orgun işgärlermi bu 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 ýa-da bu ýöne bir iş adamsymy? Organ işgärleri Krasnowodda awurlar çagyran. Ýok, ony ikisiniň arasynda bag bolmasa, bärde awurlyk iş ýog-a. Şo awurdan tanşy bardyr-da Begenç Meretowyň. Näme üçin ýogsa awur çagyrýa olary baryp. Ikisi gürleşilgi nemeler. Hawa. Hawa. Indi şeýdip aýt, bolmasa ýaňky bular bir bir jenaýat eden ýalak. Ene Sapar aga şu ikisiniň bara Awur bilen şol Begenç Meretowyň arasy gowy bolmasa, şoňa bir azjyk tagam datdyrmasa, ol neme eliňden geleniňi ardyňa goýma diýip ýa-da Krasnowodyň prokuroryna ýazypdyr. Sen prokurora ýazanda näme geldi eliňden? Şeýdip gygyryp bilmezdi. Ol iş adamsy nä bir gurluşyk edýärmi ýa näme edýär ol adam? Bir täze bolnisa bardyr. Şo bolnisanyň tabşyryldy. Şo bolnisada indi hassahana kesellerem ýatyr. Ýöne şo bolnisa täze, ýaňy başlady işe, ýöne çökdi. Indi häli hem bolnoý ýatyr içinde, hem gurluşyk gidýär. Hawa, ha. Şo ýaňky başlygy diýýäniňem şo gurluşygyň gurluşygy alyp barýan. Ady näme diýdiň? Adyny bir gaýtala. Begenç Meredow. Özi Krasnowodskly şo şo ýerli. Hawa. Begenç Meredow. Näçe ýaşyndaky adamkan? Şoň ýaşyny bilmedim. Bahar bu, bu gaty geň neme. Ne Illeşlerem eşidýändir. Bu seň başyňdan ýa seň çagalaň başyna geleni, her ikinji türkmen o çekýän bolmaly. Ol ýeke sizi neme diýen däldir-ä bu. Ol hemme-de şoň üçinem polisiýadan gorkýalar. Sapar aga şuny ýaly köçede bar-a gidip barýan bolsaň gorkar ýalagam-da. Hökman olaň bar-a özleriniň gyz gyz bar olarda. Biriniň söýgülisi polisiýalaňam şo ine polisiýa bolsun esasam Uglowny rosklar bolýar-a. Ana şolar edýär bu işleri. Awur bolsun, olaryň söýgülileri bolýar. Onsoň şo ýerde şu meň bilen ýaman erjeşýär diýede bar-a, şony üstüňe goýberi, köçede baryp gidip barýanam bolsaň seň ýakaňa ýapyşyp waý dat diýip, şo ýerde sen türmä gidýäň. Zorlady. O gyz zorlasaňam 25 ýyl, ondan soňam gorkýarlar şoň üçin. Şu uzak dur ol diýip gezýäni şoň üçin. Neme Indi şu ýerde bir keseýin men. Sorajak zadyňyz barmy Sapar aga maňa berjek soragyňyz? Ýok, diýeme, sen aýdyber, men bu aýdýanyň arasynda näme sorag berjegimi bilemok. Owa, Sapar aga, şu ine türmä gidip gelenler bolýar. Şu barada-da aýdyp geçeýin-dä. Türmä gidip gelýärler, sen geroin çek, çekme, tapawudy ýok, seni nämä goýberýärler, Eltepe. Ýylanlyda Eltepe bar. Şo ýere gidýäň, pul berseň galýaň, bolmasa Eltepä gidýäň. Ýylanlyda? Hä, Ýylanlyda, hawa. Onsoň o ýerde bar-a, ulakan gazanda çifir gaýnap dur. Sen aç ýürege çifir berilýär o ýerde. Şony bolmasa-da sen akylly boljak bolýaňmy? Sen nämemi? Polisiýalar üstüňe saldyrýar. Şonda şo ýerde meň ýakynym Näme üçin bilmen şu nemede şoň içinde bir hakyny talap etjek bolupdyrda şonda neme diýen bir aýal gelipdir ýanyna sen nä hiç zadam diý elimem degiremak diýde şeýle dur sen näme diýjek bolýaň sen näme diýjek bolýaň diýip gygyryp başlady diý nämedigini düşünmän galdym diýdi men näme diýdim diýdim diý derrew polisiýalar geldi diýe waý meniň aýallyk mertebäme dil degirdi Meni oskorblýat etdi, diýip, men geplemäge diýip, hiç neme berenak diýdi-de, gezek berenak diýip, bir gygyrýar, bir gygyrýar diýip, o ýanyndakylerem eşitdi, olaram diýip, beýle aň-taň bolup seretdi diýip, hiç zat bolanak diýse, olar diňlemedi diýip, meni hasyrdadyp alyp gitdiler diýip. Şo ýerde eýýäm diýip, ýa dokument dolduryp otyrlar diýip, ine, bardy, muny ýakasyndan tutdy, näme bir şoňa saldyrjak bolupdyr şol oglan. Ozan oskorblýat etdi meni, aýallyk mertebesine dil ýetirdi. Şolar ýaly bir gidip otyr töhmet. Eý, ýalbardym diý ozan durup diý, jan agam beýtmäň diýip diý. Onda şu ýerde boljak bolsaň sesiňi çykarman gezjeksiň, bolmasa-da häzir gümüňi çekip 25 ýyl boýnuňa daňyp ugradaryn. Arz etjek ýeriň barmy diýipdir-de. Ana şeý diýenden soň diýip, ozan şony eşiden beýlekilerem gorkýar. Sen aňsat-da, e, sen özüne degişliler, oňa-da pul berýärler şoň üçin. Diýmek, Bahar, bu Türkmenistanda nä biri seň bir ýa mertebäňi, akyňy ýa-da malyňa bir zeper ýetirdi ýa bir zat etdi. Onuň ardyňy niräk getirýärler adamlar? Hiç ýere. Hiç ýere arzyňy ýetirmeýäň. Eý, Hudaýyndan tapsyn diýip boldy. Ýa, Hudaýa tabşyrmaly. O bolmasa bar-a, Sapar aga, seni diňlejek, men şu wagt arzymy aýdyp barsam, meni diňlejek zady ýok, meň öz üstüme gygyrýarlar. Şoň üçinem hiç kim arz etmeýär. Ine, Aýna Aşgabatda Içeri işler ministrligine barypdyr. O gapydan girdim diýip. Aýna gyzyň. Hawa. Ha. Şu Begenç şu deport bolup ugradandan soň Içeri işler ministrligine barypdyr, ýolda-da Awura jaň edipdir. Men häzir Içeri işler ministrligine barýan diýipdir. Eger adalat bar bolsa, meni Krasnowoddan kowup çykardyňyz, menem sizi işden kowdurýan diýipdir. Seret etişme diýip, Içeri işler ministrligine girdim diýip gapydan, eý polisiýalar diý, şuny ýa, şuny ýa, näme üçin geldiň diýipdir, şuny ýa, şuny ýa şikaýat bilen geldim diýse, bir oda näme edip, bir üstüme gygyrýarlar diý, o ýerde-de diý, eý sen näme-eý diýip, bir diý ellerinem beýdip, bar ýeriňde otur, ýeriňde gez, daşoguzlar nirä barsaň daşoguzlar diýip şeý diýipdir-de, olam aýdypdyr, biz Daşoguzly diýipdir, ýöne Türkmenistanyň Daşoguzyndan diýipdir. Men Gazagystandan ýa Owganystandan gelmedim diýipdir. Türkmenistanyň men watandaşy diýip şeý diýipdir-de. Onuň gapdalynda biri düzediş berýärmişin, raýaty diýip, şeý diýmişin-de. Ýok, watandaşy diýipdir-de. Men ýokardan siziň ministriňiz bilen gepleşmäne geldim diýipdir. Men arzymy oňa aýtjak, size däl diýipdir. Siz gapyda oturýaňyz dälmi diýipdir. Siziň meň hakym, siziň işiňiz meni şu ministriň ýanyna götermek. Şeý diýenden soň, aý osan şo ýerden ministr ýok diýipdir, näme diýipdir. Garaşy gepleşdirmändirler, şony yzyna çykaryp goýberipdirler-de. Ondan hä bir bir şolaň içinde biri diňläpdir arzyny. Bor, bor sen e, gidiber ýöne neme etme, kämir gygyryşma, zat etme. Öýleräk beýleräk goýberipdirler garaz. Ýöne diýip men indi diýe bir diýiş gorkan zadym diýip şo ýerde bilmeýän näme diýip tehdit edende ony aýtmady. Eje şu diýdi bir men Serdar bilen bir aýrylyşaýyn diýdi. Ondan soň gaýtadan başlajak men diýdi. Häzir diýdi şu ýoldaşyma diýdi azar berermika diýip bir ýere gidende-de diýdi eje bile gidip gelýän diýdi. Da şu ýolda biri asylar töhmet atarlar bir zat diýamasyn diýip diýdi. Bile gidip bile gelýän ýanyndan sypdyramak çagany des sadige äkiden ýaly gidip gelýän diýip şeý diýdi-da. Bu neme Bahar bu dälihanaň içi ýalak dowzah diýilýän ýer şu taý bolmalymykan diýen. Hawa asuda asmanyň aşagyndaky dowzah. Allah kuwwat bersin. Bu zatlara soň bermeli Bahar. O bunu beýdip adamlar ýaşap bilmeýär. E, ýaşar ýaly zat galanak, oň üçin çykan gaçy. Näme üçin e, ýoldan geçende aýdýarmyşyn-da immigrasiýaňkylar, näme sen Türkmenistandan türkmen oglanlardan är tapmadyňmy, Türkmenistanda är ýokmy, türke barýaňyz diýip. Türkmenistanyň gül ýalyjyk oglanlary bar, ýöne Türkmenistanyň içinde ýaşar ýaly däl-a. Gaçan çykyp gaçjak, türke geljekler, türk watandaşy boljaklar, şu ýerde ýerleşjek, soň çagalaryny getirjek. Täze durmuşa çykan bolsa, öň ärinden zatdan aýrylyşmadyk bolsa, doganlaryny getirjek. Ýeter ki Türkmenistandan çykaýyn diýýär. Hawa, hemme kişiň emesi şol, şeýleräk. Hawa. Hawa. Näme üçin edýärlerken buny? Bu bir bu sebäbi bolmaly. Näme sebäbi bolsun, e, ezmäni gowy görýär, keýp alýar şeýdip. Mysal, men, meni şu wagt polisiýa tutdy, ýabanjy şubasyna girizdi-da, men ýalbarjak şo ýerde oňa, ýalbarjak, olaram beýle bir gaýşaryp durjak ondan bäri soň özüni kimkam diýip. Hawa, daşoguzly sen diýe-de, bir daşoguzly sanki bar, daşoguzly bir erbet millet ýaly. Şolar ýaly düşünýärler-de. Iň soňky bir biz öz Türkmenistanymyzda ikinji dereje däl, üçünji dereje. Belki bäşinji derejede bolubileris. Neme Bahar ne ildeşlerimizem eşidýändir. Ne içeri işler ministri bar. Nemede Bir ýerde çykyşyny diňledim, Owgandamy bir ýerlerde, hawa, Türkmenistan gowy buňa ýaňky beýlekileň diýenine ynanmaň, töhmet atýandyrlar diýen ýalagrak tarzda gepleşik edipdir-de. Ol indi diňleýän bolsa, ine, şoňam gulagyna ýetýär, sebäbi Bahar Şu biziň peredaçalarymyzy hemmesi diňleýär. Döwlet edarasynyň içindäki güýç ulanýar diýeýinmi bu hukuk emesini näre agzasym gelenok bular barada. Hemme jet diňleýär. Ine, seň aýdýanlaryňam eşidýändirler. Ol babaraply ýigidimizem diňleýär. Hawa. Hawa, hawa. Diňleýär, neme edýär. Ol KGB-niň içindäki ýigitleň köpüsiniň eýýäm pikiri üýtgäp başlapdyr-da. Hawa, biz bilen hyzmatdaşlyk edenok, ony aýdaýyn, olary horlap ýörmeli däl, ýöne şu zatlary ynsan bolsa täsir edýär-de şu gürrüňler. Onuň ýuwaş-ýuwaş pikirem üýtgäp başlaýar adamlaň nemesi. Bu bir aýylganç, aýylganç zat aýdýan zadyň. Buňa bir baha berjek bolaňda-da bir tüýdülek ýaňy söz tapaňok-da. Onuň neme Türkmenistan Hemme kişi doly kontrolyndaky bir döwlet. Ondan şuny iň ýokardaky oturan bilmemezligi mümkin däl-de. Ýaňky biziň ata babalarymyzyň sözi bardyr. Ýaňky Hüňkär diýä, gözüni ýummasa diýä, o talaňçy diýä, garakçy, hiç kim talamaýar diýä-de. Şol ýaňky ýokardaky gözüni ýummaly-da, bular şu zatlary etmesi üçin. O biziň babaraklymyz bu zatlary bilýär. Diýmek, bulara şular ýalak halkyň içinde şular ýalak atmosfera bolmasyny isleýär. Bu-da adamlary nädýär? Ýurduň daşyna gysyp çykarylmagyň bir metody şu. Bu bir aýylganç, bu adyna nemesine neme eder ýalak däl. Ýöne bu zatlary biz gündeme çykarmaly. Soň eşitmedik, bilmedige salmazlygy üçin. Bular ýalak demäni, görgüni başyndan geçirýän ildeşimiz gaty kändir. Sebäbi biriniň nemesini gürrüň berenden, ýaňky öz başyndan geçirenini gürrüň berilmesi ullakan täsirli bolýar-da. Sen öz maşgalaň başyndan geçirenini aýdyp otyrsyň-da, öz başyňdan geçirenini. Şonuň üçin ildeşler Türkmenistanyň bu ýagdaýy bu kynçylyklar ol Türkmenistanyň garyplygyndan ýa nemeliginden däldir, diňe ahlaksyzlygyndandyr. Ynsanlaryň ahlaksyzlygyndan emele gelýän zatlar şu. Bu bir gaty aýylganç zat. Ine bu ahlakdan çykan demeleri indi gatlak-gatlak atlaryny tutubermeli boldy-da. Ine hukuk goraýjy organ diýenleň içinde, ýa-ni sen gürrüň berýäniň içinde soň prokuraturasyndan süýdüne çenli, türme sakçysyna çenli girýär-de içine, milisiýasyndan barysy girýär-de. Şoň içinde şu zatlaryň bolýandygyny bilmeýäni bolmaly däldi içinde. Bilmeýäni bol beýle bolsa onda ýokardaky bu zatlara ýa ýaşyl yşyk ýakýan bolmaly-da. Bu şoň üçin bolmaly. Näme şu ahlaksyz gatlak ýa gürrüň beren nemäň nemesi şular. Bu bularam bulary Hudaýa tabşyryp, Alla tabşyryp ýörmeli däl. Bulary adalata wagty geler adalata tabşyrmaly bolýar. Bular hemmejesi jogap bermeli bolar, neme etmeli bolar ýöne o wagtam geler diýip umyt edýäs. Bahar o wagtam gelmeli. Hawa geler gelsin-de bizem bir arymyzy alaly. Hasap soraldy. Neme, şu Nyýazowyň wagtydy, şu Bitakow Garly diýip biri bardy. Özem şu geroin satýan nemeler bar, geroinem esasy şu özüni oňarýan adamlaryň nemeleri satýar. Biriniň giýewsidir, biriniň doganydyr. Maňa meňzeş bir garyp neme satybilmeýär, arkasy hossarsyz satybilmeýär-de ony. Onsoň ejem şu bazara çykanlarynda şu neme bermeýär, pul aljak bolýar-da oňa maňa degme diýip oňa pul bermeli. Bitak garly polisiýa. Aý ondan soň garşy pul, garşy pul bizar boldular, bazarda gygyryşdylar oň bilen. Onsoň meňem bir ýeňňem gygyryşdy. Ondan soň nämä gitdi. Şolaryň zamnaçalnik bar polisiýanyň, gowy adamdy neme diýip, Bäşim Geldiýew diýip. Barsaň sen garypmy, sen baýmy diýip duran zady ýok. Baryp arz etdiňmi, seň işiňi şo ýerde bitirýär, aýdýady, edýedi. Bolsam bizar bolduk ine şular ýaly pul sorady bardy meň nide raskladuşkaň öňüne beýle ýazyp oturýalar şony depipdir zatlar aşak döküpdir polisiýa asuda asmanyň aşagyndaky polisiýalar şeýdip döküpdir bulam gahar edip durup şo Geldiýew Bäşime baryp aýdýa o ýerde-de Geldiýew Bäşim ýaňkyny ýanyna çagyrýa-da urýa ony bir iki şapbat gulak düýbi gulagyň düýbüne berýä onuň nemäniň şo Bitak Garlynyň oň olsa o ýerde oň içinde bir hyk galýa. Garly, Bitak Garlynyň. Soň bir gün hiç ýerde hiç zat ýok, bahanasyz gelip öýe gygyryp, gök neme bar, üzärlik bar. Ejem hemişe üzärlik öýde saklaýar. Onam onam bilýär ol adam. Osan geldi-de aýtdy, eý ynha diýdi, göknar diýdi-de. O üzärlik bu. Ýöne diý, ynha göknar diý. Şony bir zada salyp äkitjek bolup dur-da. Ynha men göknar tapdym diýip. Ejem aýtdy, dur, dur, dur diýdi, bäri dur, göknar bolsa ýarsyny sen al, ýarsynam maňa galsyn diýdi. Ýarsyny sen öýüňde ezip içersiň, ýarsynam men içerin, getir bäri diýdi-de, ýarsyny bölüp aldy. Indi şo näme, şikaýat edip baryldy, Geldiýew Bäşim bir iki şapbat urdy oňa. Ony ondan soň bir gorky döredi. Bizden ar aljak bolup şeýdip ýördi. Öýe gelip öz-özi bir patanaklap, öýüň içi o zaboryň içinde bir o ýana, bu ýana bir ýörýär. O tamdyryň ýanynda odunlar bar, ony galdyryp aşagyna seredýärmi. Ejem aýtdy, o ýere nä göknar ekdiňmi sen diýdi. Başga-da gözlejegiň barmy? diýdi. Onsoň tualeti görkezdi. Oňam içini bir gözle, birden şo ýerde bolamasyn diýdi-de. Şolar ýalak edip, o ýana, bu ýana ylgaýa, sen göknar bile şeýdip su çatjak bolýar. Onsoň biziň goňşymyzyň öýüne bir adam geldi. Owganystandan kwartirant. Şu Ata Watanym diýip, şu Köneürgençden bir zawodmy, fabrikmi bir zat açjak bolupdyr zawod. Onam ýöne soňunda Nyýazow batyryp, iň soňky kürşüne çenli bergä batyryp, ony Owganystana ugratypdyr ony kamýonly zatly. Şeýdip oňam bir agasy kalp krizini geçirip ölüpdir şonda gyna gynanyp, gaty gynanypdyr-da. Şonda biziň köçämiziň bir aňry başynda bir öýde Gelip oglan bilen bolup neme bile öýünde bolan kwartira oglan Owganystandan gele gelen öz türkmenim diýip pul almandyr. Biziň öýde boluber geliber diýip şeý diýen. Ýöne Bitak Garly iki günden bir baryp 100 dollar aly diýdi şol adamdan. Sen näme üçin bärde ýogsa Owganystandan Aşgabada gelme Aşgabatdan fabrikmi bir zatlar gurupdyrlar Köneürgençdenem gurjak ekende Daşoguz tarap öz ata watanym diýip. E iki günden bir gelip şeýdip 100 dollar alyp gidýärmişinler şol adamlar. Bolmasa sen näme üçin gelipdiň? Owganystanyň adamy sen näme üçin gelip ýörsüň? Şeý diýip bar diýýär. Onsoň ahyr soňunda şu Aşgabatda oturyp komitetlerem şoňa garşy duşman bolupdyrlar-da. Onsoň şonda aýdyp, gaýdyp türkmen ýok eken bu ýerde diýipdir. Men ýalňyşyp gelen ekenim. Türkmenistanda türkmen ýok eken. Bular türkmen diýip, türkmeniň adyny kirletmäň diýipdir. Ýöne men adam iki aýagymyň üstünde gezip ýörün. Bir adam ýöne näme milletdigimi bilmeýän diýip aýt ýöne türkmeniň bir adyny kirletmäň diýip şeý diýip gidipdir-ä. Neme Bahar nä döwleti döwletiň resurslaryny ýa kanunyny nemesini arkasyna alyp halka ezýet çekdirýärler. Ýa döwletiň nemesini ulanyp. Hawa. Ýaňky kanunyň üstünligi bolmadyk ýerde kanun halkyň garşysyna işleýändir. Ýa şu edilýän zatlaryň hemmejesi halkyň garşysyna, hawa, özem kanuny ulanyp edilýär. Hawa. Ýaňky ýüzärlik diýdiň-ä. Ha. Ýüzärlik jenaýat bolsa, ol biziň Babaraply ýigidimiz, hawa, ýüzärlik bilen kowidiň garşysyna göreşip ýör ýüzärlik bilen. Gaty geň men Bahar näme diýjegimi bilemok. Sapar aga näme diýjek, e, bar-a Türkmenistan hälem, bu bar-a bärkije meň indi başymdan geçirenlerim, zadym, Buny bar-a başdan aýaga şu Nyýazowyň gelen gününden başlap gürrüň berip otursaň bar-a bir tom neme bolýar bu kitap bolýar. A entäk kän gürrüň berersiň, hawa biz daşa gidemizok. Hawa ýuwaşlyk bilen gürrüň beribermeli. Indi buny gizläp nemeder ýalak ýagdaý galmady. Hawa. Adamlar bu zatlary gündeme çykarmalydyr. Adamlar bilmelidir. Soň bilmedim, görmedime urmaz ýalak. Muň aňyrsynda ol Nyýazow diýýäň-dä. Ol Nyýazowa bu zatlary nädip etmelidigini öwredýän, nemedýän bir topar Ýazyjy, şahyr, ýene şoňa meňzeş ot ýallakyçylar bardy. Gaty kän. Şolaň indi soňky döwürlerde kän atlary çykanok welin, halk bulary ýadyndan çykarandyr öýdýän. Onjuk Musaýew diýdi, Myratberdi Sopy diýdi, ýene şoňa meňzeş nemeler gaty kän. Nä Asuda Asmanyňam Nyýazow tapdy diýip ýörme, şolar tapyp agzyna berýärler-dä. Ruhnamasyna ine şeýdip ýazaly, beýdip ýazaly diýip Ruhnamany ýazan bir topar şo eli galam tutýan, galamdan çörek iýýän adamlaň işi. Bu zatlar türkmen bilmedim. Ýadyndan çykarsa bu ýene-de gaýtalanar. Bu türkmeniň ýadyndan çykarmaz ýalak etmeli bu zatlary. Bahar sen ýeke seni gürledip oturmaly, o Mälike-de bolmasa çagyrdyňyz, o söz bereňzok diýip şikaýat eder. Hakyky. Onuň üçin sözi Mälikä bereli, Mälike-de bir içini döksün. Sag boluň Sapar aga. Kime şikaýat etsem kem şoňa şikaýat eder ýaly Belli bir ne döwlet bar, ne hökümet bar, ne arzyňy, şikaýatyňy diňleýän bar o taýda. Halk eşidýär bu zatlary, halk düşünmeli. Hawa, bularam bir ýerde iň soňy soraljakdygyny şu zatlary edip ýörenler hem düşünmeli. Bu zatlary bular diňe anonim ýagdaýda bolansoň edip bilýärler-de. Bu ýüze çykýan zady aňsat edip bilmeýärler. Şoň üçin hem mediany ýok edip ýörler, interneti ýok edip ýörler. Şu hiç kim bilmesin, bizem şuny şeýdeli diýip, halkyň üstüne gorky. Ýa öz watanyňda şeýdip gorkup ýaşamaly bolsa, bu gaty bir aýylganç zat. Ine, Türkiýede ýaşap ýörsüň-dä, Bahar. Heý, şular ýalak zat görýäňizmi Türkiýede? Size şo taýyň ýabanjysy, ýerlisem däl. Ýok, men Sapar aga ýene-de Melike mugallym bize şu wagt häzir gaharlanar. Gaharlansyn, neme geçirer Melike mugallym özümiziňki. Geplesem bar-a, men şu wagt nemedir, agzym, eňegim ýazýar. Neme, men Türkiýä gelen wagtym bar-a, heýran galdym polisiýalaryndan. Bara ýolsuz bilmeýän gepleýän. Ondan bana bilmedik ýerim bolsa gidip polisiýadan soraýadym. Başgalardan soramaga çekinýedim. Maňa sen ýabanjy diýen, şo wagtlaram men gaçakdym 2014-de. 2016-da men näme oturum izin ýapdyrdym men Tahrana giriş çykyş ýapyp. Şonda barýadym-da polisiýadan soraýadym. Ine gaýlar durýar bir ýerde trafik polisi diýer-ä. Şolardan soraýadym, taryp edip derrew aýdýar. Neme diýýär? Neme Bahar, ýa telefonyň neme etdim, sesiň titräk gelýär bir. Ýaňlanýar o şakyrdy. Ha, neme men Boş oda bir ýeri mutfakda otyryn şondandyr. Polisiýadan baryp soraýadym da men. Şuny ýaly adres soraýanmy? Ozan derrew taryf edýärler. Ozan şu nomere jaň edip gepleşip ber diýedim da beýle ümlüýedim, patym-putum düşündirýedim. Derrew neme edip ozan meni bu dolmuşa min pylan et diýip derrew aýdýadylar. Sen Bir Daşoguzdan gelip Aşgabada gelde bir sora bir polisiýadan bir zadyňy. O ýerde seni eliňe naruşnik dakyp, ýabanjy şuba äkidip, Iki sany özem men aýal maşgala bir polisiýada bolýa meň ýanymda durjak bolsa. Ýa her tarapyňda bir polisiýa tutup şeýdip bir äkidýäler. O wagty özüňçe düşünýäňä men Polat Dilanmykam, Dilan Polatmy kim? Şoňa meňzedýän käwagty-da. Terrorist tutan ýaly şeýdip bir utanýaň o wokzalda da bir eýýamyn näçe men öwrenişdim o ýere bar-a, äý polisiýalar äkidýär dabara bilen ha gelnaljy gelen ýaly gidýän menem täze gelin ýaly bolup polisiýalaryň ortasynda. Hem Ýöne gülküň indi tutýar, diýjek hem agyň bolýanym gelýär. Hawa. Ýa diýjek bolýanym-a Sapar aga şu Türkiýede sen ýabanjy diýip men hiç siltenip görmedim ýa biri meň ýüzüme şeý diýip aýdyp görmedi. Äý ekmek parany gazanmana geldiler diýerdiler diýeler-de. Men hiç ýöne Türkmenistanda bar ikide bir Aşgabada gelýäň paty-putyňy al-da diýe ýeriňe git diýe. Ýerimizem Daşoguz. Biz bilmedim Aşgabadyň öweýimi. Gaty geň, gaty geň. Utanç beriji-de, utanç beriji. Utanç, utanç. Türkmenistan mana Ýöne möne utanjan däl, gaty utanç. Ölüpdirler-de hemmesi, hiç bir kellesi mün ýalak Polina içeri işler ministrligi bardyr, olar dagy bir hiç aýtmaýam, gözegçilik etmeýemi, biz halky goramaly diýen bir düşünje ýokmy bularda? Halky ezip, sen polisiýa halky nirde goraýaň, sen goraýan bolsaň Süleýmanyň Ölüsinde sen köçäň başynda polisiýa durarmy? Adam geçirenak şo ýere. Polisiýadan şon ýaly biri ölse jynazasyna hiç kim barmalyda sessiz ony sessiz ertip eşek gömen ýalak edip mazara bermeli adamlaram beýle gelip oturmaly ýa bular jellat bulardan gowy jellatdanam beter. Bulary hemmejesi meňzeşräk bolsa bir ýerde okadýan bolmaly. Şu poliseýski akademiýa diýip açdylar welin şo taýda şu zatlary öwredilýän bolmaly. Başgaça bolmaýar beýle. Agzybir beýdip o ynsanlaryň üstüne çökmek nähili? Şu prezident alyp okatdy özi diýer-ä okuwçyny mekdepden içinde şu kellesi gowy işleýänleri içinden saýlaýarlar. Onsoň prezident ýörite prezident okadýar diýip şony alýarlar-a. Ana şonam özleri ýalak edip jellat edip çykarýarlar. Anda neme Mälike bilýändir nähili okadylýanyny mollum Mälike. Sag bol. Neme nähili okatýanlaryna bilemok welin ýöne haýat tejribämiz görkezýär hemmesi bir äheňde bir motiwde işleýärler. Indi men şu ýaňy ýüzärlik zat aldy Göknar näme diýdi diýýäň-ä. Men şu barada aýdyp bereýin. Biziň öýümiz ýandy. Onsoň şo wagt Nyýazow döwründe Nyýazowa-da ýazan bolduk, aý bir prezidentimiz kömek eder diýip. Ondan bärde häkimlige hemme ýerik baş urduk, ýüz tutduk, hiç bir ýerden. Mälike ol ýerini aýt, ýeri. Ýeri nire? Aşgabat. Ýer Baýramalyda. Ýa Baýramalymy? Baýramalyda. Hawa, Baýramalyda oturýan jaýymyz ot aldy. Onsoň hiç ýerden kömek ýok. Neme, Nyýazowa ýazdyk welin, häkimligem geldi, aý, ilki işgärlerini iberdi. Ondan iki gezek dagy ýazdym. Şu birinji ýazamda kagyz öz öýüň öýe-de gelýär eken-de, özüme-de geldi, kanagatlandyrmala diýip. Onsoň häkimligiňem elinde bar, indi olaryňam kanagatlandyryş metodlaryny aýdyp bereýin. Geldiler-de, diýdi, öňümde wremýanka Bar. Ol oturan jaýymam wremýanka, ol oturan jaýym ýandy, şo wremýanka öňümizdäkiden hem mutfak, onsoň bir akyr-ukur salynýan kladowka. Ynha bar-a diýýär, şuň içine girip ýaşabermeli-ä diýýär, şuň üçin diýýär prezidentimizi, prezidentimiz diýenok. Başlygy diýýärmi, bir hili söz-ä ulandy. Şony diýýär, rahatsyz etmäge diýýär, utanaňyzokmy diýýär. Ynha, şuň içine girip ýaşasaň, gül ýaly jaý diýýär şu diýýär. Bir bedre hek bolsa diýýär, sen şuny suwap, gül ýaly edip oturyp bolýar, sen şuňa şükür et. Hiç jaýlary ýok, köçede ýatyp turanlaram bar diýip. Onsoň ýok diýdim, men kladowkamda ýatyp turaýman-a diýdim. Biz ine işläp ýörüs, bizem şu hökümede, döwlede hyzmat görkezip ýörüs, hyzmat berip ýörüs. Onsoň biziň bir hökümediň ýanynda bir degerimiz bolmalydyr-a. Kömek sorap ýüz tutdum men diýdim. Onsoň indi gaýdyp ýazma diýdi. Soň ýok ýazjak diýdim. Indi kana men şo wagt jahyl-la, kanagatlandyr diýse meni kanagatlandyrmalydyr şular diýende. O buýruk emir büýük ýerdendigini bilemok-da. Ýene-de ýazýan. Onsoň ikinji ýazamda geldiler dänim. Bor diýdi, biz ine size diýdi, bir geýim-gejim kömek berjek diýdi. Gorsabesmi näme, şo taýyk çagyrdylar. Ondan ertirdigi bardym, bolýa çagyrdyma geýim-gejim berse-de okuwa gatnamana awgust aýynda ýanly özem üstümizdäki egnimizde galdy, başga zat çykarybilmedik öýüň içinden. Pažarnam ne Türkmenistanyň pažarnysy-da ýanyp bolansoň, öçüp bolansoň hany bir külüne suw sepellik gelýärler. Onsoň bardyk gorsobesamy almana zat näme berýärler diýip bolyn. Türkmenistanda çykýada bir wagt trikotažda Sapar aga sizem bilýänsiňiz. Otursaň dyzy çykyp galýa nemeler. Hawa, sportiw nemeler. Bryža diýilýär hawa. Hawa. Ha. Şon ýaly zatlary berip otyr. Men aýtdym, men muň bile polumam süpürmeýän, gerek däl, etýän kömegiňiz şu bolsa diýdim, aljak däl diýdim. Onda sen otkaz etdim berlen zatdan ýüz öwürdim diýip şu taýyp gol çek diýdi. Ýok, golam çekjek däl diýdim. Zat berdimem diýme ony polowoý trýapka edip bolmaýar, ony gerek däl diýdim. Ruçkasynam öňüne zyňdym-da gaýtdym. Onsoň ana prezidentiň kömegini Nyýazowyň şeýle gördük. Olaň asyl şu göçjek hemmesi bir eken şo wagt soň maňa biri aýtdy. Sen diýdi şu taýdan ýazýaň diýdi. Arza ýazaňda diýdi her welaýatdan adam otyr şo taýda diýdi. Onsoň mysal üçin Maryňkyň eline gelýär diýdi Baýramalydan şun ýaly arz şikaýat bar diýse diýdi şol Yzyna gaýtarýar şol arzany diýdip. Nyýazowyň eline geçirmeýärlerem, sebäbi şoň eline geçse, ol olary heläk etýär diýdi, şo taýda oturanlary diýdi. Şoň üçin seň o arzaň zadyň barmaýaram, oňa ýazybam oturma diýdiler. Mälike ýylyň ýylyny aýt ýylyny. Ýyl ýyl. Şo 96-njy ýylda, 1996-njy ýylda. Onsoň aý eýdip-beýdip Aşgabatda iş barmyş diýip, ýoldaşym bile uly oglum gitdi Aşgabada. Ýa mal bakmalym üçin iş bar diýip. Gypjagyň, Kiçi Gypjagam diýerler oňa, Gypjagyň bir obasy. Neme? Gäwersem diýerler, Altöýlem diýer, şu Altöýli diýen ýerinde biz ýoldaşym bilen uly oglum gitdi, şo taýda mal bakyp bir aý işlediler. Şo wagt bilýän 800 manat beripdir aýlyk. Onsoň bulam ine maşgalamam alyp geljek diýipdir. Ýoldaşym goýberipdir, oglumam mallaryň üstünde galypdyr. Geldi, soň biz hemmämiz bile gitdik. Atyp suyumyzy aldyk-da. Bardyk, öňümizden çykyp aldy. Gulluk, o gowy neme, gymmatbaha maşynda öňümizden çykyp Nyýazowyň Gypjakdaky daýzasynyň ogly ekeni bulam. Edil Nyýazow bilen bir almany iki bölen ýaly saryýagyz, edil özüne meňzäp dur. Ady näme ady? Adam Azat. Azat. Azat, Azat ady. Hmm. Hawa. Onsoň alyp bardy bizi. Aý şu çöl. Altöýli diýýänem üç sany korpus. Her korpusyňam iki tarapynda iki hojalyk da bir kor nemede ýaşaýar bir domda iki hmm. korpus. Şo alty sany hojalyk bolansoň altöýli diýilýär. Onsoň şo taýda indi işläp ýörüs. Bulam iki aýyň puluny berdi. Ondan soň bize pul berenok. Mallaram getirip otyr, iri şahly mal. O Gäwürsiň töwerekleri bolýar-da, şo taýda Gypjagyň Gypjagyň bir wagtky fermasy eken, onam Myratberdi, hawa, hawa, Myratberdi sopy bile aramyzda bir ýap bar. Şoň obasynyň gapdaljygy. Onsoň. Iki aýlygyň aýlygyny berdi, soň pul berenok. Indi bizem bir zat edip gün görmeli, pul aý berjek, mal aldym. Biz baramyzda ýoldaşym baranda ýedi sanjak mal bar ekeni. Onsoň biz bardyk, ýene-de goşdy zat etdi, 17 boldy, şeýdip aý 400 näçe sanak mal boldy bu mallar. Biz gaýtýançak. Onsoň indi gün görmeli, bir zat iýip içmeli. Onuň daş-töweregem ekerançylyk. Pagta ekýärler, bugdaý ekýärler, gawun-garpyz ekýärler. Onsoň ýoldaşym aýtdy, ine şu taýda şu zatlar näme diýdim, güne bakarmy bular, mekgemi diýenlerini bilemok. Soň bulam ýoldaşym aýtdy, neme diýdi, trek diýdi. Göknar. Soň aýtýan, hawa. Soň şoň tiregi alynýar ekende bilemok göknarmy tirekmi garaz. Onsoň şony waý diýdim buny diýdim Nyýaz görse neme eder-ä bulary türmä basar diýsem türmä basar munha şu Nyýazyň obadaşlary ekip ýör diýdi. Şo wagt şo taýynyň arçyny Amansoltany Sapar aga ýadyňyza düşýändir Nyýaz Ýaşmakly. Telewizorda-da aýtdy sen ýaşynma biz hawa beýdip ýaşynsaň-a ikimiziň işlemämiz kyn bor. Sag bol ýaşynanyňa ýa sowgatjyk bermelimi zat diýip gülýä. Ana şol Amansoltandy. Ýa bilemok men Häkimem Joraýew diýýärdiler. Bizden soňrakdyr sen-ä şu aýal türkmen aýal demesini Sen ýadyma düşenok Ahal nemesinde. Aýdyber, aýdyber, men söz bilen bölmeýin. Häkimem Joraýew familiýasy adyny bilemok, Çärjewli oglandy şo taýynyň häkimem. Onsoň aý şo ogmuň otagyna gitdik, pagtasyna gitdik otagyna. Gawun-garpyzyna gitdik. Onsoň ahyry bir gün indi mejbur tirek otamaly diýdi. Şoňa gitdik. Şu elim ýalyjak atyzyň içinde tirek ekilen o semiz otyň ýaprajygy ýalak bolup ýaprak açýar eken, iki ýaprakly. Onuň şuň ýekejejigem aýrylmaly däl diýdi. Gaty dykgatly bolup otamaly diýdi. Bor diýip, oňa gaty gymmat berýärdiler puluny beýleki otagdan. Onsoň şeýdip şoň otagyna gitdik, zat etdik. Şeýdip iýjek-içjegimize pul taýdan topladyk. Indi bu Azat diýenem pul berenok bize. Şo işledip ýör. Soňunda, iň soňunda diýdi, Gelneje diýdim, men aýtdym, Azat pul berjekkäm sen bize diýdim, beýdip Indi öňümiz sowuk gyş gelýär, ýetip gelýär. Men çagalaryma bir eşik zat almaly. Ber, ýatmana beren jaýam ullakan bir sport zal ýalak betondan gurlan jaý. Içine girip gepleseň eho ýaňlanyp gitýär. Muň içini ýoldaşym suwady, öň maslyk dolup ýatyr eken, biz barmankak o maslyklary çykarypdyrlar, otlapdyrlar. Gowy arassalapdyrlar da näme ýarganat diýýärmi kör syçan şolar ýuwa ýapypdyr o taýlaryny arassalap zat edipdirler. Onsoň bulary saman suwag edip arassalap gowy edip poluna deregem saman suwag etdik. Şeýdip aý bir ýaşalýan öýe meňzetdik. Onsoň şu Amansoltan gelýärdi käwagt aýlanmana mallara ekinlere aýlan Şol aýtýada wa Agamyrat eliň gyzyl güle gül eken seň muny edil öýe meňzedäýipsiň diýip. Indi şeýdip o bitonyň üstüne ýatýas. Men özüm ýaramadym soň. Soň yzyma gaýdyp Çärjewde ejemlerde liçeniýa aldym zat etdim. Onsoň men şo taýda hem jigim ýogalypdy, şoňa gitdim. Onsoň şo taýda leçeniýe aldym hem şo pata göründim. Şo taýda gezip ýörkäm, gyşyň güni gar ýagyp durka, ýoldaşymy, çagalary nemeden, işden çykaryp kowupdyr. Puluňy berip biljek däl, Agamyrat, git diýipdir. Ilki gäwürtden biz şu Gypjagyň bir daça diýen ýeri bar eken, şo taýyp göçüp geldik, hawa. Şo taýdan çykaryp goýberipdir bulary. Onsoň şu demir ýoluň üsti bilen ýöräp gidip barýas diýýär, öňümizem agşam. Garaňky düşüp gelýär diýýär. Nirä gitjegimi bilemok da diýýär. Şeýdip gidip barýarka Gypjagyň at bakýan bir adamy bardy, şu ýaşuly adam. Şol çagyrypdyr, Gel Agamyrat nirik barýaň diýip. Aý şuny ýaly Azad-a bize bir köpügimizem bermedi. On bir aýlyk aýlygymyz galdy şol adamda, Azatda. Inim gidip barýan, nirik gitjegimem bilemok. Kelle doňdy diýipdir. Bu çagalar bilen men garyň aşagynda meýdanda galýan. Soň gel şu meň garawul jaýymda bol diýipdir. Onsoň ertirli gün Amansoltan gelipdir. Şo gypjagyň arçyny. Şol gelipdir-de aýdypdyr, Nyýazowyň ýanyna git, bulary şikaýat et, Agamyrat diýipdir. Onsoň gitmediňmi diýdim. Men gelemsoň maňa gürrüň berýär-de. Men samsykma, oňa baryp gidenim bilenem diýýär, Pyçak gyny öz gynyny gyýmaz. Ol diýýär gepleşsen gatnaşanoklar zat diýipdir daýna şuny halanok daýzasynyň ogly bolsada saňa kömek eder puluňy alyp berer diýipdir. Onda olam şon ýaly pyçak öz gynyny gyýmaz öz daýzasynyň ogly item bolsa özüniňkiň tarapyny tutar. Men şikaýatam etjek däl hudaýa tabşyrdym diýipdi olam şeýdip. Onsoň şo at çaparyň garawul jaýynda bolduk. Ondan soňam şeýdip çykyp gaýtdyk Çärjewe. Indi meň diýjek bolýanym şo taýda tirýek ekýärdiler şo kiçigä Kiçi Gypjak diýen obasynda Altöýlüde. Şo Altöýli hojalygyň Hemmesi şo taýda tirek ekýärdiler. Şo Amansoltan baryp ýygnak geçirýärdi şo taýda. Teležkaň üstüne çykyp, Nene, pagtaň gurapdyr, bugdaý näme edipdir, näme üçin suw tutaňok diýse, suw ýok diýerdiler-de. Onsoň şonda şeý diýerdi, Tiregiňizi suwarmana suwuňyz bar-da, pagta ýa bugdaýa gelende suwuňyz ýokmy siziň diýip käýýärdi. Ýöne şony normal ýalak görýärdiler. Tirýegem ekiniň ýany bilen ekilen bir bugdaýyň ýany bilen pagtaň ýanyndan ekilýär ene bir düme garpaz gawun ýalak görýärdiler. Şoňa hiç kim gelip bir azar berýän, arz etýän hiç kim ýok. Göni arkaýyn ekip hasylyny ýygnap şeýdip ýörýärdiler. Onuň şu altöýlüler bilen başga gatnaşýan ýerimizem ýok. Baýguş ýalak bolup oturalym, biziň ýanymyzda elektrigem ýok biziň bolýan ýerimiz. Aramyz epeý bar şo obadakylar bilen. Onsoň şolardan soraýardyk, bu muňa hiç kim hiç zat diýmeýärmi diýsem, ýok diýerdiler, hiç kim hiç zat diýenok, biz näçe ýyldan bäri şu taýda şuny ekip alýas. Onsoň näme etýäňiz, özüňiz satýaňyzmy bu zatlary? Diýsek, ýok, biz muny Eýrana ugradyp, deregine geroin alýas diýerdiler. Şo Gypjagyň birlerine berýärler. Gypjakdan kim diýdi, şu wagt ýadyma düşenok. Berýäs diýdi, şolar deregine geroin getirip berýär bize diýerdi. Olaryň hemmesem geroine oturan şo hojalyklaram. On bäş ýaşyndaky gyzlaryna çenli şo geroin çekýär ekende indi tiz-tiz baryp gelip ýa olaň ine işleri çykýar ine ertir pylançada geliň pagta gitmeli ýa bugdaý inime gawun-garpyza gitmeli diýende barýas welin aç-açan çekip otyrlar. Ýa her ýerde şapbat ýaly şapbat ýaly tirýekler dur. Ony ýygnamalydyr, utanmalydyr ýa bir ine şu tirýek bir adyny aýdaňda iniň tikenekleýär, gorkulýar. Zapreşýonnyý zat. Ýöne şolar arkaýyn indi. Ýöne şo döwürlerde ýaňky bir mysgal tirýek üçin atuw berýärdiler, kanun kabul etdiler. Gaty kän adam atylandyr. 96, 97, 99-njy ýyla çenli. Müňlerçe adam atuw jezasyna neme edilen. Bir gapdalyndan hem ekip ýören bolsa, bu da geň. Hawa, ekýärdiler. Men özüm işledim şo taýda. Çagalar bilen otag Ona gatnaşdyr başga zatlar bilemok näli ýygýar alýan. 96 my ýa 97-nji ýyllar bolýar eýýäm. Hemmeje bir ýylyň içindemi ýa? 97-nji ýyllar bolýar. Şeýlemi? 97-nji ýyllar bolýar-da. Hawa. Atuwam berildi o zamanlar şu tirýek bilen neme Gaty tutulanlara. kän, gaty kän. Neme? Ýakýar-da. Şo ne plan ýerden getirile tirýek tutuldy, tamožnydan geçende ynha pylança gram bar eken diýip peje salyp otlanam bolup görkezdiler. Şoň hemmesem ýöne başga zat salyp otlaýandyrlar. Ýöne şo Gypjakda şol ekilýärdi. Derwezede-de ekilýärdi şolar. Size kän zat gürrüň berýäňiz. Hawa, men diňläp otyryn. Ol ildeşlerem diňlär buny. Derweze, derwezä gelin bolup düşdi biziň Köneürgenjimizden bir gyz. Şonda şol aýtdy-da, neme, hawa, hemme, hemmäňem özüniň göknar ekilen ýeri bar ekeni. Onsoň göknardan diýdi, çirtime gidýäs diýdi, çirtimi näme diýdi. Şu göknardan kesende tirýek şondan akýan eken, şeýdip tirýek ýygnaýan ekenler. Hawa, şoň bilen gününi görýär neme, derwezäň halky. Birem o ýerde göknar içmeýän, tirýek çekmeýän ýokdy, hemme şol ýaly içýärler, çekýärler diýip. Şo mallary biz tirýegiň yzyna kowýardyk-da. Şo taýdan iýip, bugdaýyň yzyna kowýardyk. Şeýle daýaw-daýaw semiz-semiz mallar boldy. Ýöne biziň ine Azap hakymyzy bermedi. Nyýazowyň daýzasynyň ogludygy. Ol Nyýazowyň Nyýazowda daýza maýza bilemok men-ä şolaň daýzalarynyň bardygyna eşidemzokdyk welin ýöne bolsa bardyr. Baba han neme Sapar aga. O kinosam çykda Nyýazow hakda bir kinoda çyk çekdiler-ä. Hawa. Daýzasy urşup gelýär çagalar bilen Nyýazow çaga wagty. Bolyn sen meň ýüzümi gara çykardyň goňşular bilen urşup gohlaşyp diýip onuň Nyýazow öýünden öýkeläp gitýär-ä. Şo daýzasy şol Nyýazowyň nemesi boýunça çekilen şo kino diýdi. Şo Nyýazowyň daýzasynyň Ýoldaşynam Gypjagyň, Gypjakda açylda bir metjit. Hawa. Şonda şony bekçi edipmi, ymam edipmi bir zat edip goýupdyrlar. Gypjagyňkylar bilen men şo wagt çevrem şo gypjagyňkylar-da, onsoň şo taýdaky hemme täzelikleri maňa aýdyp berýärdiler, gepleşýärdik. Onsoň şonda şolar aýtýar, şu neme diýýärdi, muňam kliçkasy Tilki. Nyýazow bilen ikisiniňem bular kyrkemjek bulara ynanmaň bular pul bermeýär size. Taýdan öz başyňyza hiç bolman Aman Soltandan gepleşiň dänim potrat näme entek pagta zat bugdaý ýaly eker ýalak ýer alyň aýrylyň Azatdan diýip gypjaňkylar kän aýtýardy. Onsoň aý onam diňlemedikde ananlyk özem şoň komitetde işleýärdi diýýärdiler. Şu Azady. Edil anyk haýsy bölüminde eken, BMKGB-mi o zadyny bilemok, ýöne şo komitetde işleýär ekeni. Onsoň şoň kakasyny şu Gypjagyň metjidine ymammy, bekçimi haýsy wezipe berlenini bilemok, şon ýaly belläpdirler welin Nyýazow aýdypdyr, kim size aýtdy menden soraman ony metjide aýagynam goýmasyn bular ýalylar diýip. Neme, Garaz, Malika men Türkmenistany 1994-nji ýylyň birinji awgustydyr-da, ýa 29-njy, ýa 30-njy iýuly bolmaly. Ine, şo döwürde neme terk etdim-de. Ýöne biziň döwrümizde siziň aýdýan zatlaryňyzyň hiç bir nemesi ýokdy. Ine, şo ýaňky gyrylma nemesi şo taýda döwülýän bolmaly döwlet syýasaty. Ýagny bu zatlar ýörite ýörite gorky siňdirmek üçin edilýär-de. Ýagny halky ezmeklik, halky tabyn bolar ýalak ýagdaýa getirmek üçin gorky gorky salmaly-da. Ýa şo döwürlerde. Ne terrorist bardy, ne pokuşeniýe bardy, ne 96-njy ýylda, 97-nji ýyl bolsun. Owa. Ýöne onda-da ýaňky aýdýan zatlaň eýýäm bir iki ýyl mundan öňündäki den gaty üýtgeşik-de. Ol ýer bilen gök ýalak. Menem şo taýdan çykyp gaýdan adam özüm ýaňky gürrüň berýän ýerleňiziň hemmejesini göz öňüme getirip bilýän-de. Olar ýalak zat bolmasy mümkin däldi biziň döwrümizde. Gaty geň. Geň ýöne bu zatlary gürrüň bermeli. Melike, Bahar. Bu günlükçe biz şu taýlarda bir jemläli. Soň buny Meň üçin-ä gaty gyzykly. Men buny köpden bäri eşidemok bular ýalak nemäni. Şoň üçin men Marsdan gelen ýalak araňyzda bir zat diýýän bolyn, düşüneňzok bolyn. Ä häli bu bar ýa müňden bir bölejigini eşidip otyrsyň sen diýen-ä men o şu Nyýazowyň wagtyndan başlasak Ulakan bir tom kitabyň näçe sa neme kino oýnalsa bara näçe seriýaly kino teleserial bolar walla. Ýo ne şo serialy biz ştaýda edibermeli ne biz bulaň kinoçylaryndan ýazyjylaryndan nemesinden är neme ýok o çörek ýok türkmene şu meselelerde şoň üçin kinonam özümiz döretmeli eserinem özümiz ýazmaly O halka ýetirmelem özümiz, o žurnalist diýenlerem başga zatlar bilen meşgul. O şoň üçin biz öz göbegimizi özümiz kesmeli ýagdaýa geldik. Şeýleräk başardygymyzdan o beýlekilerem seýredip ýa utansyn diýsem utanç utanç o zatlar eýýäm neme bolup galypdyr. Ýok, utanmak modadan galdy Türkmenistanda. Şeýleräk ýaly. Ýöne bu bir uly bir betbagtçylygyň üstünden ertdi. Indi buny gizläp ýa neme edip oturar ýalak neme ýok. Buny bilmedim, görmedim diýmezlikleri üçin aýtmalylar. Ony biz bilmändiris, görmändiris zat diýip bahana tapmaz ýalak. Bu zatlaryň hemmejesini rahat gürrüň bermelidir. Gürlemän bu zatlary çözüp bolýan däldir. Şonuň üçin halkyň ha bunu düşünen düşüner, käkişä ýakmaz. Şonuň üçin düşünmedik bolar. O zatlar önemli däldir. O hemme kişem bilýär-ä diýip, o gyrada durýanlar bardyr. O-da ýalňyş zatdyr. O hemme kişi bilýän bolsa, öz aralarynda galan bolsa, bu zatlar bolmadyk diýlip kabul edilip bilinýändir. Şonuň üçin bu ilki-läk gündeme çykmalydyr. O adamlar eşitmelidir. Bilýänem bolsa eşitmelidir. O adamlaryň atlaryny tutmalysyňyz. Kim ondan nirede taryhyny hemme zadyny şeýdip aýdyp, o bir ýaňky obýekte em etmeli. Bir howaýy gürrüň ýalak bolmaz ýalak. Bolýan zatlar gaty aýylganç. Maňa aýylganç bilemok siz öwrenişip ondan hiç zat bolmadyk ýalak gezip ýören bolmagyňyz mümkin ony onça bilemok. Ol menä gaty neme diýende. Ýuwaş-ýuwaş öwrenişdirdiler-de, ýuwaşjadan başladylar. Indem halkyň gözi öwrenişdi. Şeýle bir durmuşmyka biziňki diýen Owganystanda nähili neme diňe namaz okamaly, metjide gitmeli. Şo diňe diýe namaz okasaň Hudaý berýä diýip garaşyp otyrlar-a. Türkmenistanda-da, ylaýta biziň Daşoguz tarapda şeýle dowam etmelimika diýýär. Bir zat diýseň, nirä? Men aýdýan-da, biraz hakyňyzy sorajak boluň, dikleniň diýse diýip, nirä diýip şikaýat arz etjek diýýär, aýt diýýär. Öň diýip Russiýa bar wagtynda diýýär, biraz gorkýardylar, diňlenýärdi diýýär, kanun bir ondan 25 bölegi bolsa-da bardy diýýär, indi barmy şo diýýär, neme diýýär, nirä diýýär, ýa prezidentemi diýýär. Prezident diýip bizi Daşoguz tarapa ýok diýip çyzyp goýdy diýip nirä şikaýat etjek diýip. Diýip şeý diýerler-de. Şeýle dowam etmeli diýip düşünýär. Bir Alla bar. Alla tabşyraly, Allaň özi görkezsin, güýçlüden görsün. Hä, Alla otpuska çykypdyr, Bahar, şony biliň. Hawa, siz ýaňky o türkmen bilen işi ýok. Hawa, ol demede şu wagt tatylda. Ýaňky otpuska çykypdyr diýip, şeýdip hasap edeli. Onda türkmenden başga-da derdim kän diýýär-de. Şeýle bolmaly. Bar işim o kel Tüweleme ýetseýin diýýär. Ýöne neme Daşoguzda iş ýeri zady ýokmy bu näme üçin ol Ýok. Ýok. Ýa Aşgabada gidýärler, Krasnowoda gidýärler, Daşoguzda, Köneürgençde hiç iş diýen zat hiç ýok. Bu neme bakýa, ol oňa bakýa, bu muňa bakýa, oturýarlar, sen maňa bakýaň, men aýa bakýan diýip oturýarlar. Hiç hili iş, ne firma bar, Ne neme bar, bir fabrik barmy, tekstilmi, hiç zat ýok. Bir çörek bişirip satýarlar, ozan şu ondan alyp peçine süýji alýar, üstüne bir bagyşlaň, 50 50 teňňe goýup, bir manadam, bir manadam goýubilmeýärler, sebäbi bir manat goýsa-da köp bolup, gymmat bolup gidýär-de. 25 25 köpük, 50 köpük goýup şeýdip satýarlar. Ýöne milisede bar, o miliseleri bar, mysal üçin. Ol Olara nädip iş tapýarlar milise? Ha miliseler milise halky gorýar da asuda asmanyň aşagynda halkdan iýip otyr. Birini gorkuzýar. Men mysal üçin näme türkde işläp ýörün. Meň oglumyň üstüne bir töhmet atýar. Ondan soň oň arasyna ýene biri girýär. Men özüm gepleşip belerin, sen plan manadyňy ha taýýarla. Onam gorkuzýar. Ine bäş ýyldan 18 ýyla çenli saňa ýyl berilýär. E şolar ýalak bir zat aýdýar, onsoň şo oglum türmä gitmesin diýip, mysal üçin men bolsam men bärden pul baryny goýberip oturýan, o ýerdenem polisiýalar iýip oturýar. Ine şeýdip. Älem gaty geň. Bahar meni güldürýäň. Owo. Sapar aga meň bilen bara sen tiz-tizden çykyş edip dur. Gör men seni nähili güldürýän. Gülmek adamyň ömrüne peýdalydyr. Şeýlemi? Ne mysal üçin meň oglum bir gezek e, bir iki oglan uruşypdyr, ozan şony aralapdyr-da, uruşmaň diýip. Ondan şonda eý seňem, seňem ejeň sen geplemeseň, seňem ejeň türk dili esbiýe diýipdir, sen meň ejeme dil ýetirdiň diýip urupdyr şu burnuň burny neme edipdir, döwüpdir-de. Bulam ýatdy zat etdi. Ondan men ejesi bilen gepleşip oglanyň-da, şeýle bolupdyr diýdim. Ýok diýdi, Bahar sen diýdi, ýaman görme diýdi, birden bolnisa götürip o ýerdenem polisiýa barypdyr, ýok şikaýat hiç etjek däl diýdi. Çagalar öz aralarynda urşupdyrlar diýdi. Meň oglumyňam dili bar diýdi. Eý şoň bilen goýsak şikaýat etmeýin men şikaýatymy aljak, yzyna aljak diýse, aý bir üstüne gygyrýarmyşyn. Sen näme üçin şikaýatyňy yzyna aljak diýip polisiýa. Ondan soň bara ogluny ele alypdyrlar, ene diýipdir, bäş ýyldan 15 ýyla çenli ýyl berilýär diýip gorkuzypdyrlar. Meňem hiç zatdan habarym ýok. Gyzym jaň edýär, eje awariýa boldy diýýär-de. Şeý diýip polisiýa bilen uruşdy zat diýip aýtmaly diýip. Awariýa boldy, birazjyk pul gerek. 500 dollar pulum çykdy şoňa. Ine 100 dollar goýber, eje o ýetmedi 200 dollar goýber, biriniň maşynyny urduryp goýupdyr. E ýene-de 300 do, şeý diýip 500 dollara ýetdi. Yzyndanam men aýtma görüntüli gep jaň edelim-de diýdim. Näme bolup dur diýdim. Bu adam öldürdimi? Bu awariýa boldy, ýene bir zat, awariýa bitmän gitdäbi diýdim. Ondan soň bolsa şony basyrypdyrlar üstüni. Ine Köneürgenjiň familiýasyny bilemok, Döwlet diýip Uglonroski, Döwran ady. Döwran bir küntisini goýberýär öýe, söýgülisini. Özüm gepleşip berýän Döwrany özüm yrýan diýip öýe gelýär-de, şo pul soýup oturan gyzymam o wagtynda Köneürgençden çykyp görenak, hiç zatdanam habary ýok. O o wagtynda Täze Türkmenistan diýip nemämizem ýokdy hiç hili. Bizem şu Hudaýa tabşyryp asuda asmanyň aşagynda gezip ýördük-de o wagty. Otpuskadadygyny bileňzok. O Alla neme otpuska çykanyny bilemizakda, sebäbi Allaň başga bizden başga işi ýok ýaly ýöne şoňa tabşyryp otyrys. Olam bir güni ret etdi bizi, öz günüňizi özüňiz görüň diýip, ozan Halmyrat aga, Sapar aga Kemine çykdy garşymyza. Indi şoňa howala edip otyrys diýip. O şeýdip 500 dollar, 500 dollar diýip yza etdi. Men aýtdym bir göre. Ondan soň indi basyrypdyrlar, dialony ýapypdyrlar. Onsoň maňa aýtdy, eje şeýle eje şular ýaly boldy diýip aýtdy, 500 dollar berdik şoňa çykdy diýdi. Näme diýjegimi bilmedim men. Neme, men Daşoguza gaty belet, Köneürgenje-de belet. Hawa. Ol men ýöne meň döwrümdäki adamlar wagt eýýäm ýa gaty garrydyr ýa-da ýurduny üýtgedendirler. Ýöne men Akdepede kän boldum. Ha. Leninski. Leninskide. Arada gürleşdim. Boşak galdy diýip. Adam ýok. Hawa. Ol ýeke o taý däl, başga ýerlerem boşak galan obalar kän diýýär. Hawa, dört sany adam oglum aýdýan-da, şo Köneürgenjiň şo ýerini bir surata düşürip ugrat diýse, oglanlara aýdar, sen Krasnowodda bolsaň diýsem aýdar, Eje diýip, dört sany adam bar Köneürgenjiň içinde diýip. Sana ýaramaýan garrylar diýip, elinden ýoldan geçjek bolsa elinden tutyp geçirýän o ýana başgalary ýok. Hemmesi Russiýa gitdiler diýip. Beh. Ol Mary tarapda-da takrak galan obalar bar diýýärler. 4-5 sany garry gurty. Bu soňy nähili bolmaly? O şartlarda. Haýsy oba? Iş ýok Sapar aga. Malika bilýän bolsaň, hany bir obaň nemesini suratlandyryp ber, nähili? Hä, menmi? Hawa, hawa. Şol oba bäş-alty sany uçastoga bölünen, ýöne hemme bölegine gezip göremok, ýöne gaty uly oba ol. Bolşewik diýen oba. Şo taýdan bir joram bar meň Baýramalydan, hawa. Şol oba boşap galdy diýýär. Garry-gurry meňki ýaly bir ýarawsyz birki sany öý galan bolaýmasa diýýär. Şu agşam çyra ýakanlarynda diýýär, ho, aňyrrakda bir çyra, ondan aňyrrakda-da waý o taýda-da maşyk ýanýar, pylanyň öýi diýip diýýär, gürrüň etýäs diýýär. Şu bir-iki çagasy bolanam ýa gaýny bar, gaýnyna berýär, ýa gyzyň ejesi tarapyna berýärler, ýa daýysy, daýzasy, aýal dogany şolar ýaly tabşyryp gitdiler hemmesi diýýär. Türke aşan türke aşdy, Rossiýa köpüsi Rossiýa gitdiler diýýär, Amerika göçüp gidenlerem bar diýýär. Şu Amerika nähili edip ýeňillik bile gidip bilýärler onam bilemok. Şu Amerikanyňam ady geçdi. Iş ýok Sapar aga, iş güýç ýok. Bir güýmenip eklenjiňi görer ýalak iş ýok. Firmalar Nyýazow döwründe açylan firmalaryň hemmesi ýapyldy. Näme, Mälike? Men ine şu ýemäni sahypalary analiz edýäs-de. 44 döwletde türkmen bar. 44 döwletde. Girýän ýerleri belli-de. Ýa, Nyýazow söz beripdi. Dünýede döşüňizi açyk gezersiňiz diýip. Şolar bolaýmasyn? Ýa, böwregi agyryp, eňil bilmän şeýdip gaýşaryp gezýäler-ä, şoňa aýdýandyr. Näme? Döşüne depilip depilip diýäňmi? Gyzlar näme iki sagada golaý bolup gelýär diňleýjiler ýadar bunu diňläp bilmez biz soňa-da goýaly buny taýda neme edeli men köpden bäri türkmen kitaby okamokdym-da ony indi ýöne diňleýän bu-da bir kitap ýalak neme o meň üçin gaty gyzykly o kän zat öwrenýän Düşünenok, nemedenok diýip, bir zat gürrüň beremde, düşünenoklar-da, gaharym gelýär-de. Şuňa-da düşüneňzokmy diýip gaharym gelýär-de. Ol ýöne ol indi indi biraz neme edýän. Ýagdaýyňyzy düşünýän. Sapar aga. Hä, sözüňizi kesdim. Aýdyber, aýdyber. Siziň gaýdanyňyza ine 30 ýyl boldy diýýäňizde. Men ýurtdan çykyp gaýdanyma 10 ýyl boldy. Şu 10 ýylda diýýän gaty üýtgäpdir. E, şu yzymyzdakylar bilen habarlaşýas-da indi. Ol şolar aýtýar, seň döwrüňdäki türkmenler ýok indi diýýär. Hemmesi diýýär, azgynly boldy, ýoldan çykan boldy, ogry boldy, jümri boldy, kozýol boldy, biri-birini satyp ýören öňki türkmen galmady diýýär. Hakyky ol nädip bir adamy degişdirmek bilmedim, gowulyga tarap degişdirjek bolsaň-a beýniňi ýorarlar ýöne Halk gaty degişipdir. Neme buny edip bolýar, ýörite edilende edip bolýar buny. Beýle ýöne şeýle öz akymyna müň ýyllap, birki müň ýyllap neme edip ýören türkmen beýdip üýtgemeýär. Ýörite edilende üýtgedip bolýar. Onam ýuwaş-ýuwaş üstüni açýas, açyp barýas. Sizem düşünersiňiz näme üçin edilendigini, edilýändigini. Başymyzdaky oturanlaryň demi güýçli ekeni. Olaram däl, olaň eýeleri bar, şolar olar köpden bäri bu şuňa meňzeş işler bilen imperiýalaryň nemesi bilgisi kändir. Sanlary nädip gul edip saklamaly. Dygyna kän bilgisi bar, ýöne gullaň özi muňa düşünmesi gaty kyndyr. Ine, mesele şo taýda biziň problemamyz. Şonuň üçin gula gullugyny düşündirmek bir agyr bir prosesdir, wagt alýandyr, bu-da bir zähmetdir. Biz indi şony ýa tersine düşündirmeli bolýarys-da. Ony düşünen soň ondan ýuwaş-ýuwaş, ýuwaş-ýuwaş bu zatlary düzedip bolýar. Ýöne buny soňa goýaly, bu neme nemäni. Şu taýda biz jemläli, bolmasa 2 sagat boldy bize neme ederler, şikaýat ederler bizi. Dogry. Bolýar. Ýa sag boluň. Ýene-de indi şu sastawda kitap ýaly edip ýene-de bir 3-4 sapar ekrana çykalyň. Gürrüň beriň, başyňyzdan geçen. Bolýar Sapar aga. Köp sag boluň Sapar aga, biz bilen gepleşik geçireniňiz üçin. Köp köp sag boluň, saglykda görşeliň. Bolýar sag boluň, çykdym men onda. Sag boluň Sapar.